Nahmedu we nusalli ala rasulihil kerim. Bir sorag boldy. Sünnet namazdan soňram türkmen sährada üýşüp näçe däne doga etýärler? Aý şeýle bir zat Henefi mezhebiň kitabynda barmy ýa ýokmy? Gürrüň kitabyň üstünde da. Şol eger garap bolsa her tagsyryň towjihine görä biz eger amal etmek bolsak, aga onda Henefi mezhep nämä gerek onda? Her kasy bir gapdalda otyr men tagsyr diýip öz istinbat şahsyýetine görä fetwa berýär. Öz nazaryna görä fetwa berýär. We bu fetwa bar ah musulman dogan biziň derdimize degmeýär bi. Istinbat şahsyýet gezek galsa Kurandan, hadysdan ilerki gaýrakysy ýok. Hemme kişi özüne görä delili bar dost. Biz mezhebimizi bilmeli. Mezhepde barmy? Tagsyr maňa mezhepden aýdyp berdi, özünden aýtmady. Men-de şeýle. Men şu wagt bir gürrüň berjek bolupdym. Mezhepdäki gürrüň aýtmasam, meň aýdan kemiň ärdeşi ýok musulman dogan. We-de bir ulakan delil, awal başdan agly delil aýtjak bolýan. Hiç sünnetden soňram edilýän dogalar türkmen sährada kitaba görä däldigine näme delil? Şu külli türkmen sährada bir däşi. Her metjitde bir forma edilýär. Nagadar metjitde 6 däne doga etýärler. Sünnetden soňra. Nagadar metjitlerde 5 doga etýärler. Nagadarynda 4 doga etýärler. Nagadarynda 3 doga etýärler. Hoş kitaba görä bolsa hem ýerde bir bolmaly. Şo biz namazymyz meger bir dämi? Biz namazymyzda iki ruku etýän bamy? Iki sejde etýän bamy? Iki tarap alham okaýan bamy? Iki tarap ettehiýaty okaýan bamy? Iki tarap salawaty berýän barmy? Ýok. Hemmejigimiz namazy bir forum dämi? Bu ne forum şo namazymyz bir forum bolsa, namazdan düşemizde salam berenden sonra başky amallarymyz bir bolmaly däl biziň. Şuň özi ulakan delil, keşi kitaba görä bolmaly däl. Hakykaty kitaba görä de. Şu wagt sen Horasana çyk, Belutistana çyk, şo wakalara. Pakistanda biz bolup gördük. Şu taýda Henefi mezhebiň mebnasyna amal etjek köp adamlar hemmesi bir form amal etýär. Näme hakynda? Namazlardan soňram Farz namazlardan soňram, ýa sünnetden köp gürrüň ýok. Farz namazlardan soňram bir tarap üýşüp doga etýärler. Keşiň ahadisleň üstünden Henefi mezhebiň malaky fukahalary zatlar ularda ejaze beripdirler aga. Farz namazdan soňram, ama ertin namazdan soňram, ikindi namazdan soňram imam dolanýar yzyna. Tesbihat saniýa, aýatul kursi okaýarlar, hemme gowum da okaýar. Oturyp bir üç doga etme ejaze beripdirler. We şu suratynda yzynda sünnet de bar bolsa ýene bir üç doga etme ejaza beripdirler. Sen bütin şu wagt Belüsistana git, Horasana git, şolaryň hemmejekiniň mesjidinde fakat birçe doga etýärler. Näme üçin şöyle bir doga etýärler? Pes belli bolýar, şolaryň etýän işi adyp esli bolmaly, kitaba görä bolmaly. Şu kitaba görä şu. Henefi mezhebiň marakyny şu zamanda muftiler şuňa ejaza beripdirler da. Emma esli Henefi mezhebiň özünde gelen gürrüň näme diýdi anda? Näme diýip şu gürrüň amana kitaba görä bolmaly fark edýär da. Esli mezhep Henefi mezhepde gelen gürrüň şu bolsa, namazlar bar, iki bölüpdirler. Ol namazlar iki yzyndan soňra sünnet ýok diýipdirler. Farz ertir namaz, ikindi namaz ýaly. O namazlar iki yzyndan sünnet bar diýipdirler. Öýle, agşam ýassy ýaly. Şundan soňra hamana imam salam berýär. Öwrülakynam ymam gowuma garşy bakyp oturar diýipdir. Aýatul Kürsüni okaýar diýipdir. Tesbihatyny sanar diýipdir. Nagadar oturjak bolsa oturar diýipdir. Gitjek bolsa gider diýipdir. Henefi mezhebiň kitaplarynda ki men gördüm, başy gören adam bolsa getirip görkezsin, mende dawa ýok. Men mezhebime görä boljak bolýan dogrusy. Henefi mezhebiň kitabynda farz namaz, ýani jamaat namazyndan soňram üýşüp doga etmeklik äslen ýok. Men-ä görmedim dogrusy. Barmy getiriň. Ýaňky aýdanda birçe muradyma şu zamanyň muftylary, muhakkyk ulamalary ahadys öňüsini etseňiz edaň diýipdir bir tarap diýipdir. Ikilenji tarap doga, üçlenji tarap doga, dördlenji tarap doga, bulaň hiç haýsy mezhepde ýok musulman dogan. Ohm sen diýýärsiň dagam sen diýýär hop diýýär dogadan näme aýby bar diýýär. Ohm men aýtýan da namaz jamaat gowmy ýa namaz furada gowmy? Haýsy namaz gowy? Namaz jamaatyn sogaby kän näme? Onda mundan men nefilde näme diýdi? Sünnetlerimizi jamaat bilen okaýar. Näçe maslahat? Aýby barmy şoň? Aýby bar. Näme diýip? Şoň üçin nefili pygamber bu form jamaat okymapdyr. Pe pygamber bir zady furada eden bolsa, hetmin furada etmeli. Azandan sonra iş doga eden näme aýby bar? Pygamber aýa şony desi jemi edipdirmi? Edipdirmi getir. Etmäpdirmi? Sen pygamberden göňdemiň? Pygamber namaz jamaty, bäş wagt namazy metjitde jamaat bilen okypdyr. Biz baryp öz bir özümiz okysak bolarmy? Bolmaýar, çünki pygamber jamaat bilen okypdyr. Üç rekat witir wajyby biz araz aýda jamaat bilen okaýas. Näme diýip? Çünki pygamber şeýtdir diýeňde. Bärki wagtda näme furada okaýas? Bärki wagt bara hem jamaat edaýla. Ijaza ýok, näme üçin pygamber etmäpdir diýen. Eý şu duratynda pygamber etmedik bolsa, Pes onda biz etmeli musulman dogan. Sofraň başynda elini galdyryp doga näme aýby bar? Pygamber etmäpdir. Hanefi mezhep şeý diýýär. Çaýyň başynda elini galdyryp doga etmäpdir. Näme diýip etmeli? Näme diýip, çünki pygamber elini galdyrmapdyr. Şu haja gidýän adamlar bardy. Haja gideňde Hanefi mezhebiň kitabynda ulakan bir behs bar. Şundan baryp Mekgä girdiň, Allah sen şu Mekgä gözüň düşende eliň galdyryp doga etmeli, eliň galdyrman doga etmeli. Ulakan bir behs özi. E şu günü gürrüň etmeli hawa. Şu din şi. Şu din şi. Şu sen eliň galdyryp pygamber doga edipdirmi? Eliň galdyrman doga etmeli. Ahyr fetwa beripdir, aga eliň galdyryp doga etdir bolýar, eliň galdyryp doga etmeli. Sahabaň birini görýär, galyp Hazreti Ebu Mawi radiyallahu anh sahaba birini gördi diýe. Hazreti Mawiýem biri gördi diýe ki şeýle şeýle Mekgeň 4 däne rukun bar gapdalynda. Şu 4 däne baryp rukun awşaýar diýe. Bagyşla, sypalaýar diýe. Sypalaýar diýe. O zaman sahaba diýipdir, sen ne beýtýän diýipdir. Sen pygamber diýipdir, ha şu rukun rukun ýemani galyban. Şony diýdi, şeýle mesas etdi, sypalat diýe. Sen galanlaryny beýtmäň näme diýdi, pygamber eden ony diýdi. Pygamber etmedimi? Pygamber etmedi. Olar şony düşünipdirler. Hä, pygamber etmäpdir, biz etmeli diýip düşünipdirler. Biziňkiler näme yapar düşünigli? Pygamber etmäpdir, dogry ki, etmedi hemme kabul etýär ki. Şu namazy sünnetden soňra şu palança doga edilýär. Şuny hemme kişi kabul etýär, pygamber etmäpdir. Biziňkiler näme diýýär? Etme diýmäpdir kim diýýär. Ýo, etmediginiň özi etmelilige delil. Hamana şu Radul Muhtarda gelýär-de, ertir namaz baryp sen şunda mesjide barýarsyň. Sen tehiýetül mesjid okamaklyga ejaza barmy? Tehiýetül mesjid. Ýok, ejaza ýok. Nefil okajakda ejaza ýok. Daň atandan soňra fakat iki rekat sünnet okaýmaly. O da ertir namaz iki rekat sünneti. Galan näme? Dogry däl diýe, näme diýip pygamber etmäpdir diýe. Pygamber etmäpdir hawa, sen etmeli da diýe. Biziňkiler näme diýe? Pygamber etmäpdir diýe, etme diýmäpdir diýe. Ýok, musulman dogan. Ade fe ademu fi'lihi Şu pygamberiň etmedikliginiň özi ýedullu al karaha diýýär. Şuň mekruhlygyna, şuň günäligine diýe delil diýýär. Ýa näme ki aýtma, aýt gün bar ahim sen barda aýt gel iki rekat nefil namaz okajak bol-da. Okym bolýar diýip hany meniň ulamalar näme diýip pygamber okymapdyr diýip. Peygamber pygamber bir etmedik bolsa şony etmeliler-de musulman dogan. Haýsy bir zady bir tertip bilen eden bolsa-da, şony şo tertip bilen etmeli, be hiç ondan şo üýtgetmeliler musulman dogan. Şuňa diýerler sünnet. Şuňa diýerler bar ahy ähli sünnet wel jemaat. Pygamber bir zat etmedik bolsa etmeli, eden bolsa etmeli, ne form eden bolsa da en şo suratyny etmeli musulman dogan. Hom hom iş dugadan näme aýby bar? Iş dugadan aýby ýok. Aga şatym meňe öýüme imam bolup gelip gel iş duga diýdi. Irady ýok. Şo näme diýdi? Şo ta şerigatyň hukmy ýok. Pygamber sada özünden bir tertip kökezmäpdir maňa. Emma namazda maňa tertip kökepdir, arazda tertip kökepdir, haçda tertip kökepdir, sufraň başynda tertip kökepdir, Deşige girjek bolsa tertip kökepdir. Deşigden çykanda tertip kökepdir. Mesjide girjek bolsa tertip kökepdir. Mesjiden çykjak bolsa tertip kökepdir. Hammama girjek bolsa tertip kökepdir. Ha, nika etjek bolsa tertip kökepdir. Toý etjek bolsa tertip kökepdir. Ýa tutjak bolsa tertip kökepdir. Şu Pygamber sallam nämäni tertip kökeden bolsa eýni şoň eden ýalyk etmeli. Tertip kökezmäpdirmi? Ejada sen näme form etjek bolsaň ediber. Pygamber sallam tebliğ ediň diýipdir da bize. Tebliğ ediň diýipdir. Ha tebliğ ediň diýipdir, başga tertip görkezmepdir. Şeýdip tebliğ ediň. CD bilen tebliğ et, feza mejazi bolsun, feza hakyky bolsun, belengu bilen bolsun, CD bilen bolsun. Pygamber tada tertip goýmapdyr özünden. Fakat tebliğ ediň diýipdir, bilýäňmi? Emma Pygamber bir zady aýdypdyr, şony bir tertip bilen eden bolsa, şony bir hiç ondan üýtgetmeli däl musulman dogan. Şuňa diýerler sünnete mutabyk bolmaklyk we bidgatdan gaçmaklyk. Bidgat diýerleri Ola komur günäkärçilik inşallah meniň hakynda jüdägäne bir jelese gürrüň bar. Bedgat bedgat diýlende şirkden soňra iň ulakan günä dogry haram zatçy. Pygamber Hudaý sen aýdanyny terk etmeklik haram zat musulman dogan. Bedgata mubtala bolmaklyk haram zat musulman dogan. Olam şu taýdan malahym şu zatlar şeýdilýär. Sen şu namazda görde pygamber näme diýipdir? Sallu kema raýtumuni. Men namaz okyşym ýaly namaz okyň diýipdir pygamber. Hanefi mezhebi ulamalarda pygamber namazyny düzüpdirler. Indi sen gel namazy iki tarap alkam oky. Derrew diýen namazyň dogry diýdi. Näme diýip pygamber ýalyk etmediň diýýär-de. Sen şu haja gidipdirler bilýäň. O jür köwüş geýmeli, bu jür köwüş geýmeli, emanyň gylyny ýolmaly, ýag çalmaly, atyr çalmaly, bir zat etmeli, heýwanlary öldürmeli, ot ýygmaly. Näme diýip pygamber şeýle bir tertip kökepdir musulman doganym. Ondan şu taýdan şi mantaly Türkmenserada Sünnetden soňra şu dört-bäş däne doga bileke dursun. Äsli Hanefi mezhebiň kitaplarynda farz namazyndan soňra jamaat tökenden soňra bir tarap doga ýok dost. Soňky muftiler ahadisleriň üstüne istimat edip, aý farz namazlaryndan soňra diýen jamaatdan soňra da küllen, sünnet sünnet babynça ýok bolsun. Jamaatdan soňra bir tarap üç doga çyň edaň diýipdir. Etmedik adam etmeýär, eden adam etýär. Maňa şu gonjaýyş goýupdyrlar. Fakat şähitde musulman dogan. Muny edafa gürrüň ýok ýaly. Allah temizden towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.